Ediz musulman dogullar Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden mübarek ayetler, hadis-i şerifler aydılly, ulemaların delilleri getirildi. Inni mundan arda başka delil getirereme täşlik yok. Biz ondan näme üçin şol bozukçuluk aydymysa bizim içimizde ne dip halala uğurlup gallyka? Gelin şunun asıl manysyna düşünjek bolalım. Elbette bizim içimizde yürüyte ulanıp yürülen nakıllar var. Misal üçün şolun içinden getirsek saz bilen töhbeti yaman diýmäňler adam ata dünya gelen ne vardır deyip gaýby şahyryň aýdýan şygyryna şol delili biz tutunup diýmek aýdym saz Adam aleyhisselamdan beri var. Ol egerde haram iş bolsady, on Allah Taala onu yerin yüzünden sıyırıp süpürüp taşlardy. Halal bolan soň dowam edýänler. Diýip şeýlerek düşünje de gidip ýörün adamlaryň bolmaklygy mümkin. Elbette bu adamlar ilmsizligi sebäpli bolmaklygy hem mümkin. Ya şol edip öwrenip giden aydym sazından aýryly bilmeýänligi sebäpli bolmaklygy mümkin. Nähil bolan ýagdaýda da bu adamy Allah Taalaň hak ýoluny salmaklygyny Allah Taala'dan diläliň we şunuň şu uyup ýörün naklynyň has dogrurak düşünürşüni şeýlerek aýdalyň. Birinciden musulman adam dinni bir amal etjek bolsa hükman delili Kur'an ya hadis olmaly. Bir zady halal etjek bolsa, bir zady haram etjek bolsa, diňe Kur'anyň üstünden hem hadisin üstünden edip bolýar. Emma ýöne bir şahyryň aýdan sözi bilen ony amala aşyryp bolanok. Goý aşyryp bolýar diýämiz dedi. Şu şahyryň aýdan şygyry dürüst diýämiz dedi. Onun manysyna biz nädir düşünüp ýörüz. Onun hakyky manysyna şeýlerek düşünmeli. Saz bilen töhbet diýilýän zady bir ýere getirip bolýan zat däl ol. Saz diýeni ol ýürüdi Kur'anlar bilen çalynýan zat. Töhbet diýilýän zat öz başlyk edilýän gurrun. Bu aýdym saz diýilligi däl. Munyň asyl manysy saz bolan töhbete ýaman diýmäňler diýip aýdan berdi. Bu şygyrda saz bilen töhbet. Yani saz bolan töhbet. Saz bolan töhbet diýeni sazlaşyp gelýän töhbet. O da biziň pek şeriatymyzdaky el-emru bil ma'ruf we nehy anil munkar, hayır zada ünlemeklik, şer zatdan hem gaýtarmaklyk, şoňa saz bolan töhbet diýilýär. Şoň üçin bu şahyr öz şygryna saz bolan töhbete yaman diýmäňler. Ey adamlar, şeriat bir zada buyursa haram zatdan gaç diýse, hayır zada yapış diýse sen oňa yaman nime? Ay men ýaşajak, arkaýyn lezzet çekjek, nähil istediğimçe ýaşajak. Bu bir gowdatlar däl, hemme zada gaýtaryp barýar. Ýaşaýsa lezzet barmy, onda haram işler etmeseň diýme ey adam zat. Bu zatlaryň haçandan bäri gelýär bize? Adam ata dünya gelinni var. Hayır işe ünnäp, şer işten gaýtaryp Adam aleyhissalamy Allah Taala buyurýar ony. Sen öz zurriýatlaryňy hayra ünne, şerden hem gaýtar diýip aýdan. Şoň üçin sazlaşyp gelýän töhbet, jaýwa jaý gelýän töhbet diýen manysyny düşünmekligimiz zerur. Ol jaýwa jaý aýdylýan sözler hem şol hak zada buyurulyp şer zatdan gaýtarylýan sözler. Şoň üçin ey insanlar, siz ol zatlary yaman nämäň? O zatlar Adam aleyhissalamdan bäri gelýän zatlar. Diýmek biz şu goşgyň manysyny düşünäýsek, onu biz hak ýola düşýekdigimiz şek şübhesiz. Emma biz onu öz şehwetlerimiz, şehwetli pikirlerimiz, öz nefsimize uyup onu aýdym sada ýönkäk goýurypdyr. Allah Taala bizim bu ýalgyşlyklarymyzy özü geçip bizi adaşan ýolumuzdan dogry ýola getirip
hak ýoly hidayata salmaklygyny diläliň.